Assalamu alaykum. Mehriban dostlar, dogonlar edil şu faqat her portal qımmatlı portalları yazgı ediyen Art Production YouTube sahifasyna bütün her ýerinde hoş gördük. Bizi tomosha edýän matoňa diýmek endi bir home konseptda siz bolsa Insta Batur gepleşmeden nowatda tanla tomosha edýän. İşiňizde durmuşyňyz okuwňyzda ähli başlangyçlaryňyzda diňe üstünliklerini ýaranmagyny tüýsürmeden arzu edýär. Hemde iň tüýji arzuwlar bilen gepleşmeden bu tanymda gün eýlimde bähdeşik bilen hormatly, mehriban, gadyrly dostumyzy TikTok, Instagram, YouTube'da intakirler ýermeýän gaýdana internet orlamada ýyllar elbetde Maksat Murat bilen Kadir 10 bizde mehmançylykda. Ine-de olar. En çarpyň oturma. Tawal. Mehriban dostlar, Maksat Murat, Kadir 10. Owo, näme Kadir 10? 10 näme 10? 10 açyk. Online. Online ýa-da açyk. Tuwalama. Goýuňa açyk ýönjüňe ýapyp goýdy ene. Yo, Gir, ýa, açyk ýön girne üçin ýene. Çykany off bolýada. Goç hakam tawal minnettar janyň tawal. Buň özi beýle kanallarına men mesela tomaş etdik tuwalama özi hakykatda Dur. Etmedin abi. Yo, görşüňizdin hakyny. Şu gepleşiň eýlik tapawuty bar, ýok gatnaşanlardan diňetçiniň aýtmanlar. Hakykaty aýtmanlar. Hiç görmedim ya. Realna bir ýerden görmedim. Men TikTok çıkar koýýan da gıykajyk. Anons diýilýär, anons ana şolaryny gördüm. Adar geçen edek. Başyň görürüň bilen o için Yo, arasyna gidýär. Geçen edek Ayka Diamond bilen Maral gitdi. Onun öňkülerde men bir birini bilen ödüm arsy bilen Aynulya da gidipdi. Ýa-da. Öňünden çykyp geçirip barýak, olam geçirilenem. Gönü bir kişi kon haçap duran wagt prosmotryň sana dur diýerler TikTokda dur geçirme. Sana gerekli reklam şu ýerde diýip. Durdum da oýnatda ken ine geçiberdi. Hoş gördük Maksat Murat, Kadirjan, çaqlymyz kabul edip gelmedi Home üçin. konseptde ha. Arkaýyn tuwalama. Hemme tu. Agda beriň. Ýönemeler köprak agdanypdy. Hatda mendenim köp agdaýanyk ýöne sebäbi lustral 50% skitka diýdik. Öňe 50% skitka. 50% skitka. Şo 50 näme ýerjek bolup akçak bolýar şoň üçin home konsept agda durlar. Bulgatlarna näme bilen internet tarypaty görüňden. Şular görmejek bolsaň bula provokatsiýa goýýar. Indi mehriban dostlar, Maksat Murat, Kadirjan gepleşimizden tapawdy. Näme gerek? Göni ýaýdymda siziň patpiçiklaryňyz bäsleşýärler. Siziň patpiçiklaryňyz, siziň agdalaryňyz siz tanaýarlarmy? Şonu biljek bolýar hemde näme de bolsa istoriýa goýýaňyz şeýle gaýbany halamışlar. Indi günü wagtyňyzy sarp edip gymmatly wagtlar tuwalan bular aýdymçy bolup näme degen ýaş öýler. Awaz aýdyp dur. Aýdymçy bolup da. Aýdymçy bolup gidip barýan Aýdymçy ýaly. Beýlekle ýa. Aýdymçy ýalaklar köpelýär şu wagt. Bilen toýlarda dötken o. Şol hatdan o aýdymçy ýalaklar gideçden köpräk bolýar. Şoň üçin şeýdi bir şowmenler. Bir stilmi da mara gonç hakyn näme? Näet tüzjaga diýer oýna diýendir öýdýäňmi? Dam nakl. Şol stilde bir stilmi bar ýani ýolumyz. Kulem nakl. Ve diýjek bolýan köp sagyn aýda şeýle bir soň altbarjygy ýoş bilen goýýarmakçymy? Yo. Ay, meni goýjak bolýan diýilim şu wagt. Tejrübe etse de oturdun ha. O beşi barada. Ne var o? Boldy. Onda näme göne ýaýma girýäs? Köpeleliň raşdy. Bir terapay. Girenler çıkmaň haýşy diýen çıkmaň emma ana Tehoçan, Teho bari diýermä. Assalamu alaykum. Tanıyanmı? Hemmesin tanıyan patron. Yo, Anna Jepparov. Ağamcan gelin gayrat edip gollan Insta battle başladı. Hani şey diýmesin mersin ağam. Syň bilen başlady, syň bilen. Ene. Gayrat edin ýarym saat çıkman oturuň dostlar. Sağ ol. Spasiba. Assalamu alaykum. Mehriban patpiçiklam. Çıkman oturana men adımdan yürüýte. Ullukan sağ bolsun aýtjaksan bu toraňy. Ene Gonç Melaýew. Insta battle gatnaşýan Dur, aýtdan aýdy. Ha, size geçelim. Geçirip şu. Ene Gonç Melaýew ya Insta battle. Balgonç men kädin salam. Kadirjan gowumsun armada. Dostlar armada gowumsun köpelýärmi? Näçe bolduk? Köpek 24, 23. 96. Tuwol. Oy bana. Ber bolýar.
insa batır gepleşmeden ne mehriban dostlar patpeşke tomuş ediyen bolsaňyz diýmek öňgün ýaýlymda görönseňiz görmedikleri bolsa täzeden hizmet tarmağa çağırýar. Häzir birinji şertimizde umman günüden güni Maksat Murat bilen Hyzyr bilen barlaşyk soralar bolar. Şoň üçin hem köpelýän bolsa köpeleliň. Oňa çenni Köpele meklençi. bol. Oňa çenni. Näme ýene golaýda täzirlikler bar, şonu paýlaşyny gyzyny bilen. Köpelýänçe. Täze aýdym owudan ýaşa diýip aýdym üstüne işläp oturdy orada. Aydın saglyňa göwün gitmese dol dinler ýalar. Onu da Bir gaýrat ýerde aýdyk ýalbar kardiologa ýeripdirler o. Aýtdylar o ýürek ağrı derman o kardiologlaryň. Dam dinleýärler, onu dinler. Dinler. Maşyna diýip O netibeden. Size meriňe bir maşyna diýençäňiz basýar. Asgray da şinalerde asgray. Aşağı diýen bolýar. Ýa goşulun dostlar, goşulun üstüne. Abla inamen, goşulýa köpelýär, ýaňy 18-de ýam 11. Men 26-27-de dur. Bol. Inçe straşnymy taýpan. Esasda 3 adamam bolsa, bir adam. bilseler bolýar, bilýär. Ben onu bir belli bir bilýär ýermoýa. Ya bala, ne var? Tanışbilişini çağır. Tanışbilişini Ya, istemekle doğru. Ona mehriban dostlar, birinci şertimize geçeceğiz. Birinci şertimizde bolsa yakın mı, yat? Yani ikiniz adam tanıňyz diňre näme bolsa duet da ikiniz. Şoň üçin haýsyňyz goşuljaklygyny bilen oklar öýdüm. Yo, men patpişik beklerken men 5 kerek Instagram yapylar. 5 kerek yapdylar. O dostlaň yapdylar öýdüm. O, ýa şundan görýän. Şundan görýän. Ýerde aýyp yapdy. Jaly edýän, sen öýdýän ha? O, men boş wagtymyň. Ya, men patpişik. Näçe denk şu wagt? Menki o ýaňy 32 000. Denk şu wagt näçe? 48. Bolupdyr da, ýetip barýan. Ya. 5 kerek yapansaň Ýene ortaýa maksim 5 konkursyna goşulmaly. Gittikmi? Ona Haýsy? kameralar menden. Howatda goňş hakda. Birinci şertimiz ýakynmy ýat? Birinci şertimizden birinci soragy gelen mihmanyň, ýagny Hyzyr ol, Maksat Muradyň doly, ady, familiýasy, oşsosy. Gitdi. Öwürdüm, öňüň öwürip. Men adım familiýa. Kim birinci jogap berdi? Kim birinci jogap berdi? Görgörkö diýen. Görgörkö diýen gaýrat. Familiýam oşdum. Familiýam oşdum. Yaptyrandyr diýen. Açın yazdım. Demem için yazdı. Davay. Adım familiýam oşdum. Davay. Wikipedia Maksat Muradyň bolmaly şu. Salam 25 adam haýsy de men adım familiýam oşdum. Adyma bilen. Ana aýtdy. Oşdum, ýalňyşdyň arawa. Yalayda men adım familiýam oşdum. Ýalňyşdyň anayf. Yalayda görüp oturdyň ha. Adım familiýam aýtdy oşdum. Oçsa da gerekdi. Oçsa da gerek, oçsa da gerek. Oçsa full fashion, ya full fashion. Ýalňyşmaýda anayf. Faqat Inden bir harpyny. Orazyk togdan ber gowmaýdy ýa. Gowmaýdy. Täze aýdyma, täze stilip. Goloýly ýaňy. Anayf goloýly. Bilmedek nirden aýdyldy. Şef direkt Maksat Muradyň oçsa da şoloýdy. Tylla Muhammedowa. Awus. Men oçdym töwerokda ba. Full fashion ýa-da. Näme diýen saçtydy. Ey, ýazdy. Ina. Bolýa. Adan ýa. Nurrekov Maksat Murad Kuwanjyç. Boldy. Tanýan muny? Awa. Yo tanap, men tanap. Çila, niýede tanajak? Tanana. Nuri wa, olya. Boldy. Ona näme birinji soragmadan jogaby Hyzyryň kyn bilmeýänler. Orad Guliyev, Hyzyr Aman Guliyeviç. Guliyeviç yok aman. Ne durdu üstüpde. Aman durdu üstüydüm. Ya men. Aman var ýer başda. Awa ba. Aman ağa dip tanýanlar her kim ýaşaýan şoň üçin. Nowat ödeniýät. Nowat san oturayda nekde. Terdar kebapçı oturayda ağa. Terdar ağa men kägir beýdi bu kaýyr görmü? Nima uğrayat? Tamam. Ikinci soramad gelen mihmannymyň, ýagny Aman Guliyeviç bilen Kuwanjyçyň doğulun günü, ay, ýyly. Gitdi. Doğulun gün, ay, ýyly. Men doğulun günüm, ayym, ýylym. Orazyk bilen akma aýtma. Benim doğulun günü men bilýän. Senki bilen okyn. Hyzyr Newitşkelli ýa. Oğlum, taşçylaryny öýdüp berdim özüme. Taýle, taşçylaryny öýdüp berdim diýe. Aman kakam diýe. Aman kakam. Orazyk var o nime? Mergen ağam nimesini oýnada, nämesi? Boldy. Orom. Men 1996-da elä men kebelek. 98-de de. Muňa ýene paniýatas 99. Yo. Derecedi. Bolady sen özüň kılarga. Vip bar 90 ana Vip bar 90 ana ýa. Näme diýdi? 29 10 1997. Vip mar diýär. Kim Vip mar? mar. No var kse emmedan. Anan.
Bekler ya da yok mu? Yo menkiler var ha. Näme diýär? Öýde kiň dogluňyndan bile mok mene diýär. Köşek 77 Yo, wagtda bilýän tolsun ýok. diýär. Ha men Ýa-ýalar mırdatlar? Yok hiç kim yana girip çıkarlardı. oturup gayrat edin 28 adam oturup. Şoň üçin Kerwan Gullisov. Şu pata 2000 olur diýip durýar. Derdaraga näme diýär? 2020 10 kon diýär. 20. Yoğun ağzına. İlk doğulmadykça. Bolýa kadar kılar bilmeýän adam belik koyun özüňizde belläň. Doğulmanym golaýlak gelýär. Aprel aýynyň 30-y 30.04 1900. Hawa 30.04 belli de adam. Van Gördüňmi? 30.04 94. Doğru. Maksat Muradyn kam 29 10 97. Am Vangadan foraýmadyk. Dikkat edin. Bu andan sonra şu kakra seriala medipdi. Bolýa, gitdi orna. Gonçga haýaçyr. Gelen mihmanlanmaz Maksat Muradyn hydyryň dogulan owasy. Haýsa owada dogulanlar ýitlenmek. Doglan ogam. Derwçikka bilýär. 28 adam da 30 adamma berdi. Maksat Muradyn owasyny reklam edýär köplük. Ya. Bilýär da men o anda gatik eyber. Men oğlan des owa bilýär ara aýdynda. Men o mesela öyle. Gariya bu sıktı öyle full Aa, fashion men giyinmeyen banderos. Full fashion yazdan Ana menki ay. Yazdılar mı? Yazdılar. Bak yine Maksat Muradyn birinji. Nereden oncar tolýady yazdı keler Göktepe'de. Sadece kendi yamana havadan ata Kim bakım yazmış? Terda bakaterdar yazdı. Aha. Deşik tip. Bol. Full fashion alodi full fashion Bakaverda tavır. ağam. Söyünü ilk o kayar ya ağam. Hıdır kele zar dip ya menki hıdır kele zarda da oğlan diye. Kabul edermi? Ya bilýärler. Bol. Ya deňe kandylar mı ya? Awa. Hani kadarın kılar yürüytü kadara haş edýär, kadarın dostlaryna. Ay durum diye şey uğurluna uğurdum ha. Hani ordunda? Telefonum padzevka. 1 terabayt diýdiň ha, reklam aýtdyň. Oo. Ýedin aldyň onu? Apple Market. Apple Market. Bolýar. Apple Market. Daha- Ortalarda 40-njy magaly. Tuğul. Yeni bir zat gelecek o diýär, näme Misal bakar. gelmeli. Onda näme bilen dostlarymyň mektepde okan döwrüne iň gowurýan sapaklary näme? Bay bu. İn gowuryan dostlar, in gowuryan sapagym diýär. Gariya bu şukda wörek agariya. Sakna gaýnan ok ýar. Samsyklamak sapagy yok. Yo, bursin derro billero tulwa oturdy menden. Tulana kärente mümkinçilik kär. Ýigitler daha haýdary. Bakaderdar gidip otur diýär. Yok gidip oturan. İzin aksırdım ya. Men Bayda gowuryan olacağım. sapagym. In gowuryan sapagym haýfy. O der. Parfümeriýa taýam ýaz. Der. Tarih del. Der. Kerwan. Ene edebiyat yazdı. Oo, nakaniesta kim ol? Edebiyat diýdi. Kim Bir ol? de derede de aýdymam da. Beki derde. Tawur şeydi bir gol. Billah ana Nasıl ile maç aýdym kadar sapag del, gol aýdym alayım sapag mı? del, wa aýdym sapag del. Aydım sapağı. Nereden o aydım bilýärmi? Rev okaya Maksat Murad. Tamam. Maksat Murad'ın kıy geografiya, kadarın kıvasa edebiyat. Geografiya. En son kıy sorağımız, gelip yetti, en son sorağımızdan Jane Valentine'nin belki onun ön oylar ya da son oylar bilemiz yok. 8. Mart bayramı etip gelýär. Belki mehrimanlarına soğuk taýinýatdy ümid edýäs. Soğukda taýinýatdy da. Bizim dostumuzun näme diýip bilenýäňiz? Öýdäki diýip bilenýäňizmi? Ya genejemi, maşgalam, töwürýarym, ýürekdägim näme diýip bilenýäňiz? Bilerimizde. Öýdäki, genejemi. Ömrümün manysy. Aha, sen näme diýip bilenýäň? Buraya deme ben diyen. Yo, di ödün diýsen gowy diýdiň ha. Diyen. Bu menden ýere oýlanana bolsa. Näme diýip bilenýäň? Irak bolsa stajyňda ulrak bolýar. Bela keywan ne? Bolýar. Hydyryň keýwanynyň Maksat Muradyň ömrüniň manysynyň ady näme? Ýani geneje öýdäkleriniň, gelinleriniň adlary kim bilýär? Öýdäken ady. Aha. Nowruz bayam Men öýdäki öýdäki. ýok. Men öýdäkimin ady. Kim öýdäki diýär? Öýdäki diýär mi kaýa? Köşek Adlary. Selvi taýam, selvi toqlyz we bilýär diýjek bolumda selvi däle kenä. Selvi tadyr we selvi taýam. Gideling, bileling. Ana aýtdy. Kim aýtdy onu? Madam aýlar. Kim ol? Tuğurum, öýdüm ya. Ana men kim aytdy? Ay vaq giyecek. Bandro fayt. Yo bol, naniyat. Kabul edýär, giyecek. Madam aýlar aýtdy. Şunu ya gizrak aydıp durun men biraz. Madam aýlar za oturun. O çykaýmagyn. Maksat Muradyň ömrüniň manysynyň ady Aýgül. Bilip goýun, gyýdy gelenler. Kadar janyň bolsa Oradgül. Oradgül gelme tuwalama. Berekella, şeýdip baranjy şertimiz jemniýat, ýakynmyýatmy? Hiç näme der, aksyýanyz artyp başlady. Berekella diýär, gatnaşýan dostumyz da bir de tomşa diýär ýitlemede ýöne. Siz bir rady unutma, meni durdan kamera. Kim aksyň gatnaşan patbeşiga gelin mihmanlamy soğut berýär, soğudum. Home konsertiň, Bostan konsertiň adynyň o soğudumyz bar. Şoň üçin aksyň gatnaşmagy haýyş edýär. Soğut. Göre kim ýeş gadansa soğudumdan bar. Yok man bar. Har hayır style şu ater saç şodara qaytdy.
saçın günne ne için etler ya? Günde 2 kere çıktar canım. Men günne aram. Men kölege darayan aslında. Yoksa da ne günne ne için etler tire? Şu bilenme yürüt ösür ya zatlar ama var şu. FX 16. Kaçmı? Ha va. FX 76 lan tamam mesela. Göz ya ne için? Ulan gördün mü FX? Ya FX 16 men birinci 2018 yılı çıkıptı şu derman. Şu adı lan. Aha. Bolmaz onu gözüm yetdi ulan. Yo şu orijinallarda atlar ben Jillers kama var bir yer getirdik şu ulan çok kam hiç. Ya. Ne için? Gerek Muğut berteler. Muğut berdi derek. Ne için? Gerek. Ya saç gerek. Saçın olsa problemi Ya, saç ya, şampuan mümkün öyle. yok. Var o. Aynen, Ne aynen. için yok o FX'ına? FX 16. Ana kadar. Oy, bunu taptırlar. Ana FX 16 yürüt kadar zan için getirdik şu an. Ne kadar Por. zengin. Porno fo. Atına şu. Bunu 32 ne demem. Sırp. Sırp. Sırp böyle. Ya şu 116 sağ olsa. Ne için? FX 16 mehriban dostlar bizim gitmişimiz şu ki himayetkari günüden günü. Oho. Go günü. Kadar katlaşa dedik bolmuyor. Mes sponsor olsak ki da. Abi, aynen. Ne arkayın orijinal Adazan. yürüt dealers ki. Adırcan kendine gel oğlum. FX 16. FX 16'ın ava yani nereden geldi? Günü bir kararını ikinci tarzında. Bir karar ikinci tarzdan sana hediye. Ana. Neyse. Yani koy ben sana bir bilem yok. Ulanacak geldi yandan. Yo, yo, Görkönmekli için. görkönmek için. Görkönmekli için. Men bunu reklam etsem ne diyeyim ben şunu ulanım molin. Şondan sonra şunu ya oldu diyeyim ben diyeyim. Ya bu bir diye sana diye. Dosya şampuanın reklaması diye. Sen dedim men tanıyan diyen na. Ay diye kadar deyip verdiler. Yo sen men özüm gördün mü dedim molin. Ay diye görüşürse diye görsen reklam ettirmeyen şampuan değil mi? Ya am başka da reklam ediyen dediler. Yo imin şampuan reklam ettirme. Men ne mi dedim sen şampuan markan orkod. Ne şuna yudum başlar ya algollu diyeyim. O sağa sıra sende. FX 16 mehriban dostlar bir karar ikinci etaj telefon numarını ekranımızda görüyorsunuz. Mehriban dostlar biz olsa devam edeceğiz. Devam edeceğiz. İkinci şartımız deysen qadaqlı geçer ve o şartın adı tana. Häzir men gedekleşdirip kadarım dostlaryna, onun kadarım dostlary bilmese maksat murat ýa-da size görkezlerim. Suratda dünýä belli meşhur maşynyň markalary ýöne içindäki logotipde ütgeşmeler bar, ady ýok ýa-da belli bir gyrajyndaky käbir gerekli zatlar ýok. Bilmeli, haýsy markadan tanamaly, tanana da bir utuk berýäs. Boldy ýöne köşer. Gayrat edip bilen o markalary. Indi özüm öwrüýän. Indi sen baňa öwrme, sen öwrmeler. Ya men elleme. Diňe men ne durmaly? Elleme. Dinleýän-de kelläňde duraýsyn-da kelläňde. 30 sekund wagtyňyz bardyr. Taýinmi? Birinji sorum. Yokarap tutsun knopkalı çıkıp aşağı Ine. görünenler. Ödün sağa ine. Aha. Ödün tanadın mı? Näme maşyn şu bilmeli. Haydi marka? maşynyň Ha, embleması. Şunun içinde bir emblema içinde maşynyň o Bilmediler sen käçirýär. Ford diýany bildi. Ha? Ford Ford berekella kim ol Kim geldi? bildi? Ana Word 61 20. Berekella, jogap dogry. Abdullah da Ford diýdi jo. Öňe dur daýmy? Tamam mende dur. 30 sekund gitdi. Haýsy marka? Haýsy marka biläýin-de biläýin. Ýazaýyn-da Reska, Full Fashion, Bakaterda, 197. Olýar. Özüň tanadyn mı? Birinji Öňür bilýärmi o marka? Yo yo bilemok. Bilýär gerek. Sana ver onu näme ýa-da. Gayrat edäýin-de bolaýyn-da. Indi ýersin özüň taýlama. Ýazaýyn-da Ford, yok Ford, de köşek on Ford, on no. Ýazaýyn-da 70096. Ýa-da näme diýýär? Opel. Opel? Ýok. Opel'ler, Nissan. Ýok, o da däl. Hey Nissan däl ya, Rusi. O däl. Aslan. Näçe wagt berilýärdi Yani bu? aýdyp Deglan, Volvo. Ha? Volvo. Vreme diýdi Volvo. Kabul edýär. Gide laýyk bir wat. Full Bir Fashion. Näme kadar? Vreme diýdi. Vreme diýdi. Molin. Butda ýa. Volvo. Tawol Full Fashion. Geçirayım sana? Ana Volvo. Volvo. Full Fashion. Bereketler. Men özüme baktırdım. Indi özüňe baktardın indi. Gayrat et. Taýinmi? Begam, spasibo. Taýinmi? Gitdi. 30 sekund Göl bilýärler dostlar. Aha. Göl aýdyň Görmeliler. reskel. Dawa bolmadyýarlar. Buradan bilmeseler. Dayçı oğlanlar. Aha. Dawayçı. Kelleň. Ana Peugeot ýatdylar. Peugeot, bereketler. Peugeot mu? Peugeot'un fıryan Maşin. maşini. Ine, Peugeot. Bak he. Ben bardan geldim şeyle olýar da başga da atdy. Taýinmi? Gözüňe görýän? Aa. Maksat Indi- mat menne. Görýäňiz Tawol bol çaka 1 2 3. Gatsaň ansadyň oýdular 30 sekund. Anlatacak masin der öcük ya. Anlatacak ma sen Julio Kışıl. Juli del. Bolum. Design pat ana yazdı. Aha. Mitsubishi. Ay bereketler. Bıyın Bolemy? 12 ana. Sağ olun. Bıyın 12 34. Spasibo. Koşuk 77.
Gittik mi? O, webazan oturayda instafatili Oğlum gol aydın bilýän da o. Anlatsa. Bilýän bilýän da. Efirin geçýär diýen opam. Yo, webazan otur. Mazda yazdı Abdullah yazdı. Sağ ol Gerek Abdullah. Abdullah kimi? Bilem o Abdullah diýip. Yo, bir tanam doğa amına nay bilen hiçdini. Düýün mara arasy üçü de adam aýsy suratdy. Gayret etdi. Kendine Şu gel adam oğlum. aýsy Töhmedat. Hadyr qıdaqlar çıkın 40 adam, cebi 40 adam otur menkide. Oo, bir maşgala bolup ha, ýüşük girýärler o. Goýay näçe? 10 nokta. Gül ýaly. Arasynda bir ýüzde okudum bol ya. Indi bolsa hamenne. Nima awryan? Öwürlügi. Gitdi ondan. Anlatacak masin. Anlatacak maşin. Emi yürüt sağlap koyup duruyor ya. Atam Anlatacak masin. Yadayda derrojik yaday. Lexus de Lexus. Lexus. Gerek ella. Leme, taşa pislerin paniyatı kılen dengirek Lexus diýip. Yo Lexus de. Ahmet 77 yaday. Bunyan markamı bilen el, görýän el. Lada. Ha? Danunada. Gerek ella, Lada, berekella. Lada, berekella. Kabul edýär. Rusik. Tawar. Insta Gittik mi? battle. Indi kıynaşar. Kıynaşar. Ayman vez bilmeýän mes bilýän men. Pastı men patbisiklam köp. Şu Ne maşyn sürýän goýdun şu? Bilýärim. Sürýän şu maşyn. Bunday. Hyundai Hyundai. Tesla Abdullah'dan görýän motorda ara. Yeküjel atıp otyra. Abdullah geçti gökte Mekka. Yeküjel meselen çödüp otyra. Abdullah'dan Tanrı alkafı. Bolýa men Abdullah bolmasa da bärde oglanlar ýürekdaşlar 36 adam atyrlar oglanyň bary. Taýin mi? 71. Ene, bir mun. 72. Gitti mi? Ana. Taýýar bolun. Yürüdi. Gitti. Näme? Bu ne? Näme bu? Kıynaştı da anne kıynaşya da. La da düştü. Kerwan 90-67 maşin getirip satýaňa aýda-aýda. Kerwan Ne köpek edeýin mi? Yo gerek gaten kömeň. Ha? Ya ne? Bahra menniya tawar way minne Yo, dom 69 yara bir bilen ziyazak. şu. Ayrati. Niva. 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 Bahra menniya. Kim Kia. Kia? Yo Kia. Yo Kia del. Bugatti. Bugatti. Berekella. Buyim 10 kotu 4. Spasiba. Berekella. Bugatti. Skoda diyara. Skoda. Yo Bugatti kabul Bugatti. edýär. Soňky. Men Hıdır'a Hıdır'ın geçeyim. Gittik mi? Otur. Davaçı. Sabaru diye. Oo, bilýänsiň da oğlanlar. Ne bilýän bilen oğa. Bilýän, gatga bilýän. Goýay da. Fiat diye yok. Sabaru de. Hani oğlanlar davaçı. Yok dedi. Honda. Yok. Kabul etme bolýar tabi. Honda. Fiat dedin ha. Ha, Fiat. Fiat dedin. Honda. Öldüm bilen oğa. Öldüm Honda döktüm yani. Fiat. Bardanova'dan gelen. Ha, tana hiç Vallahi Fiat bi. tipi Buyna adam. bi. Buyna bardan gelen. O seni o gazi planeti vaka avtobusun bilmem adam sen. Gittik mi? Maksat Murad'ın soňky. Dostlar. Goçka gaýrady koşa. Abdulhatif. Al. Aran. Anlatsa. Yürü mun kara anlat. Ara detmeden patbeşikden bilmele. Hani, Ya sen- Bugatti bilen şundan bilerler. Gayret edin. Köşek fiyatla derrojik ya da. Gel nazimde şu maşin mi oldu? Ha. Men gen nazimda. Nenge nazim? Sen nazda, sen nazda. Nenge o 2013 ýylda. 2010 ýylda goçka kan gen nazimda da şu maşin bolupdyr. Genesis. Cine yo cine. Ay favora yo o da o at. Aston Martin. Ay favora ya. yo. Ya maşin yo. Premia. Bak aytmalar, aytmalar. İn kam. Kamera yok. Gaýynda derrojik ya. Halı da Gayrat edin ya. 30 kont wagt aly. Ava. Ana premia wala. Oğlanlar bilýär şu maşin näil maşin? Bilýärmi? Brayman sen kaya maşin diýeni bilýär. Diňiz, bilýärmi? Bilýär da. Wagt. Şoň için diňe bar bolýarlar da. Oh, aýdymçylardan hem. Munna durýam. Chrysler. Berekella. Ine. Ewazowicz, tawa. Yo. Tamam, oturdum bu ya. Yo. Aston Martin mi ama ho goçka kan gen nazimda 2013 gitdi o. Mehriban dostlar, tuwelemiz hawasyny aýdýas. Ýürüte bilen itaatdan patbeş güllenýän, tuwelemi hemmeňiz maşyn sürmän gowy, ýani keniňiz belki o maşyny sizde bardyr, belki o maşyny sizde ýokdur ýöne-de gyzyklanýan üçin berekeler diýär. Sigitlemede hawasyny aýdýar. Onda biz şeýle bir gyzykly portretler bilen 3-nji şertimize geçer. 3-nji şertimizden bolsa 100 we 100. Gitdik. Häzir biz ilki bilen ýa-ni birinji kydyrdan başladyk. Näder maksat Murada geçýäs. Kommentarlary öçürýäs. Kimede men öçürýär kommentarlary. Belli birini nime pirmoy fira salýan. Belli birini, belli bir sorag berýän. Jogaplary bilen bilelikde haýsy jogap dogry bolsa da şoňa da güni bir däl, ikimde 3 utuk berýäs.
3 utuk berýär. Inni ýürüti dostlaryň bir sana goşulmalylar. Bolly. Belli, Kim sen ol? arkaň goşular. Ne? Düşünýärler näme hakda aýyp bolar? Aýdyp bolanok. Liş durmuşy fakda şey diýip aýdaýar. Öde liş durmuşyňy barada. Men lişim durmuşum kim gowulýar berde. Ýene gatly Meni wagt aljak diýäýme diýär o ýa. Kim ol? Rusikla ýörse. Aha. Meni sallar. Belli birisi. Men durmuşum. Prema efire çağıraymalar. Birini çağırmaly. Olar Kim men durmuşum gow bilýän. ödüň ogura arkaň düşün. Yo. Zapros Olanlar. Zapros. Beni tanayandan bağ bolsa efire çağırayan, efire goşyan. Salam melegim gowmy? Aha. Men tanayan ay melegim niýeden tanasyn? Ay bolly belki biler. Bolar Rusik onu gelle nerede otursun sen kebapçıda mı nerede? Geri koşul. Üç bilen bu. O efire arka. Bol ya men alaydı. Davay wepazan. Ben Hoppa. alya. Kabul uğrattı mı? O wepazan man uğrat ya men Kedek uğrat. mümkünçülük ya, ol bu uğratmalı. Wepazan man uğrat. Kedek mümkünçülük vardır. Men gowrak tanayanıňyz bağ bolsa, o maňa efire. Bular dostlar tapýança ödegini. Meni tanamam. Bir de tomuş edýän dostlar, jaňa sag bolsun. Ilette ýatdan çykarmalar, pikirlerini sökman, ýazmaly kommentarda patpisat etmeli. Ady Production'a her bir kymmat produktory ilette siziň bilen paýlaşýar, sizem şonçu bir de ýakyn bolun. Am oturayda assalamu alaykum. Opa, assalamu alaykum. Aha, mekanma. Alberje. Geçýäşi edil şu wagt. Ýok, ne garaşynta. Nerden Aşgabatdanmy, Türkmenistan haýçagyna efire girýär, daşyndan girýärmi? Ay berekel. Häzir bir soragy berýäs, size Maksat Murat hakda. Bilseňiz Maksat Murat güni 3 tugalya belki gepleşiginde ýeňiz bolar. Bilmeseňiz hem şonu da goşulaňyz şu sawatna. Taýynmy? Yanvar fevral toy adraqlay wepazan. Alyp çykalmy ne? Tanýanmy opany? Tanýan patysy. Oo, Tanýan opany? oo. Bolly. Opa taýynmy? Bolly, sonra onu ünsüçi diňden. Biler bolsaňyz Maksat Murat Türk Mawtumladyna Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň uçurumy. Ýöne köpüýemiz bilemiz ok, Maksat Murat haýsy fakultetde okudy. Soramy düşünipmi? Soramy düşünipmi? Ya bäzi başga da ýazgylary bar. Başga da ýazgylarymyz bar. Gün taryh diýjekmi? Eýlik şertler okujagam da. Ay fakültede oturup diýende Hawa, türkmen edebiyat bar. Baş taryh diýär göni. Gün jogapmy? Şarkasda şeýle bilýär oğlum. Bolly. Onu taňa sawatyn aýdýas, opaja gatnaşan üçin taryh bolsa taryh diýen belleýäs. Ey sağ ol amca döney sağ ol. Hawa, sawolly öçüray. Bolly. Am häzir girýäs. Gaýtadan girýäs. Hani muňa geçeli Hydyra. Hani efire. Öňüň salamaşakmy? Tanışan taýan. Mekanjan. Yok. Şu birinci gedek goşyan. Seni durma. Salamaşa öňüň öz patys. Ýagşy, paka teňle salam etsin. Bolly. Sonra görmeler. Mekanjan, salamu alaykum. Giýçäşi. İstanbul'dan selamun aleyküm. Oo, Aleyküm wa selam. alaykum assalam. Wa alaykum assalam. Giýçäşi. Öňüň tanşa däýsen ady näme? Geçip o mevsim taplamak. Hawa, adyňyz näme? Marvelayet, mekan. Mekanjan nädir? Hydyr bilen baglaşykly bir soragy berjek mekan. Egerde bilseňiz Hydyra 3 şutuk berýäs. Size de sowgat berýäs. Hadi. Taýyn mi mekan? Tayin. Bolly. Soragymyz ine şeýle ünsüje diňleň. Hydyr näçinji ýylda aýna mendene bolly saçyny ösesi ýok, inni ösürjek dälip näçinji ýylda karar näçinji ýyldan bäri saçyny sıyryp başlady. Soragymyz düşünipmi? Hydyr näçinji ýyldan bäri saçyny sıyryp başlady. Mekanjan bile oro gayrat. Soragymyz düşünipmi? Düşünüp Inni jogaplary 2016, 2017, 2018, 2019. Haýsydyr oýdýaňyz? Wagt bitdi, bir minut wagtyňyz bar. 2017. Anyk jogapmy? Anık çoğla. Näme üçin beýdiýäňiz? Bilýäňizmi? Ya, Men şu atlar görüpdüm. Yani saçım gidipdi deyip bir Türkonlu bir rat çıkardı. aha. Saçımızdan yürüttük diye bir rat çıkardı. 2017'de diye. Şondan bäri patpisy tulema. Şondan bäri hadara ilerleýäňiz, görýäňiz patpisyny näde şoňa. İlerleyen. Berekerler, Freden patpisy 5-6 ýyl bäri tulema. İlerleyen. Bolly. Ben bir ne mal parayan için. Rasaç. Bor mekanjan. Köp. Emrah olsun diyen elmiden ayda. Sağ ol Mekanjan. Sağ ol mekan. Doğru ölme.
Awa. Bilmedim gerek. Yok yok, jogabını etip bolsa, Ada Production YouTube sahypasyndan bilerdiňiz. Eýtar biz aýdyp bilemezok, gepleşimiň şerti bilen ýöne sag bolaşa kadar hele. Sağ ol Mekancan, taňryal kaldın minnettar. Sag bol, öçüre. Bar dostum da var. Sağ ol. Aman işte. Degenlerden. Sağ ol. Hadaran hem de Maksat Murad'ın patpiçikleri göne eýlimde tuwlemy wagtyňyzy sarp edip tomuş edip gatnaşaňyz üçin hem ýa-da köp sag olsun aýdýar. Häzir biziň dostlarymyz, siziň dostlaryňyz, siziň bilen sag bolaşýa. Gepleşimizde kim yeňinji bolly biljek bolsa, ony tip bolsa, köp wagtdan asalymdan, ýani inni kepden içinde Ada Production'yň YouTube sahypasyny bilersiňiz. Bir de size sağolaşacağız. Maksat Murat'dır sizin özünüzde uğrayıp sağolaşıp öçüren efiri. Efir yapacağız. Emma da tarih katın oğlanlar gıylar o gıyf Efir wagtdan atlaşan dostlar, Ada ekmeğinden Production minnettar. YouTube sahypasyna 185 adam durjy. Men görseň, nem görjek diýsen. Hani? Ne gör? Oýnakda kene turýar. ya dur adamlar maň bilen deňes bolana. Şeyden gel kadar murt koýay. Saç koyup berdi. Saçına mesela. Saç koýdyraýmy? Sağ olun oğlanlar, janyňyz sağ bolsun. Onsa ham. Ya diýerim de. Aha. Doğru. Ay murtumdan toğulu bolsun. Sağ olun. Sağ olun emma da taňryal katyn kömek edenlere. Edil şuwat bir de tomaş edýän bolsaňyz, diýmek siz göni ýaýlamy ýapylandan soň ýa-da dowam edýäňiz sebäp iň gyzykly ýeri ine şuwat inne başlaýar. Ilki bilen ýani Jenbeç soramyzda, Jenbeç şertimizde, 100% şertimizde Maksat Murat'a bir sorak beripdik. Wopa atdy bir patbeşimi dost. Kim ol Wopa? Wopa dost. Wepa, fon. Seni tanıýatyň. O meni tanıyan. Aha. Kurstoşam diýýär de bolar. Yo, kurstoşda ýöne şarkysy bilýär. Ya onu. Özü bilýärmi, özü himmi baraňyz aýdýarmy? Men plan hemme zat aýdýarmy? Käw obra oturup gurruk edilýär. Käw onsa ey. Ab onsa sen niýe oturdyň ýaşar. Kadar sen niýe oturdyň? şey değil ya, öyle aramda plan ya, nokudum ha, tuvalim, tena plan, ne böyle nokudum da bu kurtuluşmamda, son yalaktan o, yürüyüt ölüp onu emin ertir, efire iyilendirin, onu yalda yok lan. Sorumuz şeyledi. On vereceksin, ne bileyim. Sorumuz şeyledi, Matumladım Naqı Türkmen Devlet Üniversitesi'nin uçurumu, Maksat Murat Mürrük, Haytı Fakültesi oturdu, Haytı Fakültesi okudu diyemezde, günüdün gün cevap verdi, varyantlarda sorap yetişmedik, yönü varyantlarımız yürüdü, azayip edip, tarih fakültesi, Türkmen ili edebiyat, matematika, geografi edip yazıptığımın yok, günü tarihinin özün deydi tutturdu. Berekeler diye şeyde üçütük verdik. Berekeler, Vopacan belli, Vopa belli. Hıdır'ın yani patbeş hürt İstanbul'dan çıktı, mekanatı dostumda da. Yani Hıdır ne için yılla bollu insaç östürecek. Değerli karara gelip ne için yılla kaçın sirdi diyemizde 16. yıl, 2017, 2018, 2019. yıl. Ne için yıl diyemizde 2017 deyip cevap verdi. Yönü doğru cevap 17 değerli 19. yılla. Yönü on diyen varyandım bir varyant. Doğru varyant. Düyük varyant 2019'da. Düyük 2019'da. hakiki cevap 2019'da men ayırdım. Ondan hem mehriban dostlar, gepleşimizden şu yerine en kızıklı portadam gelip yetti. Gepleşimizde Instabat gepleşimizde şu yerde kim yenici olluqa deyten goloy varyantlar yönü. Aza käver say sebäpli gepleşimizde yeniş kazanan dostumuz öyle oğul oğlan. Yeniş kalan dostumuz oğul oğlan. Öden tuğlemi oğuldan birden geliyor. Köynegim qara. Gepleşim atnaşyan dostumuz. Köynegim qara, gastuğum qara, balagım qara. Kuşum lakaron. Ay bileme o da. Yok, kuş görünen okmayı bana hani. Kuşum lakaron, kuş tuğlemi. Yöne birinin kaçı var, birinin kaçı yok diymeten yöne yeniş kalan dostumuz. Maksat Murat. 11 7 gazap bilen 11 gazap bilen. Dünya şampiyonatı da men Messi baled ettim ha. 11 7 oldu. Bu Mbappe baled etti. Mbappe baled etti. Messi baled ettin diye yazmıştı. Cristiano baled ediyen TikTok'ta Messi şu tay kesip koyaydı şu tay. Cristiano. Yo men onu Hıdır'ın qaharını yetircek bol. Yo tez şu tay şu daşyny. Hıdır'ın qaharını yetircek bol. O Yakup tay var Yakup tay göraydı. Şoň bilen bu qaharını yetircek bol. Onu etmen. Yakup Messi'di mi? Messi. Yöne inni häzir var yeni Messi oýnaşyny görjek ha onsa halymysam Cristiano eş. Cristiano poker 4 gol attı habarym aldy. Ya sen klubunda. Sen Messi baled ediyen ha. Yer bolýar. Köp sawatny aýdýas Maksat Murat, Qadyrjan, Allahjan işinizde, durmuşyňyzda, öýüňizde üstünlük bolsan. Bir jemneji pikiriňizi aýtsaňyz, gepleşik hakda birinji ýerde gatnaşan ýepsiň Maksat Murat, Qadyr Gepleşik
Biz 3 Şubat yaman bakım motorun ýaly. Noşdadyr görsen yarım saat 40 minut badyr aýgo da. Bar. Bir saat bar ha. Bir saat ýazgy gitdi Şubat. Bir saat ýazgy gitdi. Bir saat ýazgy gitdi. Şu bir saatyň meni nähil geçerini bilmedim. Ya bir hili gatwak motorun ýaly. Wallahi hakykatdan hem gowy, lezzetli, gylyply. Nemele goçak hateret birdatda. Nemen gowurdum ben şu gepleşikde istabatıl bu özü bir gepleşikliğin aýratynlygy. Kamerada soň montaj edip bolýan gepleşikler bar. Muny sen montaj edin efirde de açyk. Käbirde atmaýar. Hem gürlemeli jadatlaňy filtre etmeli, üstüne olur sen gün aýtmaly. Efirden edýärler. O ana şo ýeri azık ýaýdandyra bilýärmi? Ýa-ni çykgynty ýagdaý şol. Men şoň üçin gowurdum gepleşikler. O soň montaj edip dograp soň dawa şta käden allar. Evet, içindäki ýanky fişkalar gowy, gatwagy diýär. Ýani gow tarapy ýa-ni ýanky bostan konsepti sowudym da ma diýdiga. Indi siz öz patpişklaryň haýdamada birine sowud berip bilýäňiz. Kime sowud urajak? Bostan konsept adamdan. Fawratman bolýar. Yani 3-9 alar. Ýakymyjak gerekli sowud. Opa urajak. Opa ýa-da Opa opa. Bostan konsepti sowud. Hadarjan kim Girenden çyn. Bakaderdar urajak. Bakaderdar tüýt gerekli atdan bir şey var. Ada näme? Şunu bilen jemleýäs, köp sawatyn aýdýar. Mehriban dostlar, maksat Hadarjan getleşmede gatnaşyňyz üçin işiňizde aýdym sağdulygymyny täze başlangaçyňyzda da üstünlük bolýar. At abraýyňyz beýge gazdyr. Çağranyň şu minnetdar Bostan konseptde minnetdarlyk bildirýär. Ada Production'yň agdyr işlerine minnetdarlyk bildirýän Gugam özüňe de köp sawatyn aýdýar. O zaýdyn ýa täze onu bol howlul zatla. Zaýyn bolan etişasyna soňky kamera bara. Bro, Bostan konsept maşinlere näme koýsan? Yo, dinlediýän ýa-ni onuňa beýlek efir açylýan talançaklarmyn ýa. Nervin falan. O talançakdan bolsak Bostan konsept. Opşon sen eklenjin Bostan konsept açjak bolýar. Yo, diýjek bolýam, şuýdan tewdaýdan. Instabatlan sebäp bolýar. FX16 inem ber elde Çatır ýapaly bu alyp barjyn çalışmalar diýen. Sonra şunun bilen jemleýär. Ada Production'yň evre gymmat prototları sizin bilen şol üçin sizin bilen galyň patpisat etmeli gepleşiňiň dowamyna yaran ähli prototlaryň kommentar hökman ýazmaly. Ýa-da diýat nähili gyzykly şertler sizin goşunyň gelse hökman bilen paýlaşyň gepleşigimizde sizin şertleriniz hökman ulanır. Bu elbette sowatlyja. Şunun bilen sizin hoşlaşýar. Home Concept, Bostan Concept, Ada Production. Siz bilen menem sizin hady goluňyz goňşmaly. Hoş sag bolun. Zanyň sag bolsun.